Assalamu alaykum mehriban tomoşaçlar. Bu sürpriz. Owadan fursatlary meşhur Ceyhun Production size hodurlayar. Bu gedek bolsa daşary ýurtda öz işini dowam etdirýän Mekanjanyň adyndan mehriban ýurjysyny Dädem Ratjany durmuş toý bilen, bag toý bilen gutlap barýas. Daşow welaýatynyň Göndürgen etrawynyň galkyňyş geňeşliginde ýaşaýan Araz Murad aganyň amanyň gelejäniň döwletli ojany barıp ýürüýte Dädem Ratjanyň bagyt toýuny bilen goşulşar we şol bagyt fursatlary YouTube kanalymyzda size ýetirýär. Tomoşa ediň. Gutly bolsun toýlar ýaşlar bilen, bagtly bolsunlar Mekanjan toýuna gaýsyn sowgatlary. Mehmanlar aşağı portotlarda, oğlan portotlarda bir yürüyüp, şu oğlan maskalan, baktı maskalan, şu baktı portotlarda, yani komşu devlet Rossiyada Gezgörür Mekanjanyň adından bir garaşylmady aşağı toy togut bolmaly. Ben mehman dostum Egin Nesul, Erdan Balbaşy yürüyüp, ödüň sorupry topar ölendirin aramyda ýerdaza hoş gördük seni. Toýly gününe başlaýar. Mekan sağ olsun hadi. Sağ olsun. Assalamu alaykum mehman adamlar, hormatly mehmanlar, hemmäňize toýlugyny hoş gördük. Toýlar gutly bolsun ýaşlarymyz, bagtly bolsunlar. Dädem Ratjan bagtly bolun. Daşary ýurtda işläp ýören mehman giýýüňiz Mekanyň adyndan, Mekan dostumyň adyndan gutly geldik. Bagtly bolun, bagtyar ýaşan, durmuşyň ähli gowruklary diňe sida ýar bolsun. Ne Mekanjanyň iksan ogly bar ekeni Nezip bolsa şoň toýda da şeýdip jemlenşip, şeýdip gutlamak, hemmäňde nezip etsin, Ceyhun Production owadan fursatlary ýazdyp dur. Ýürüýtüber internet sahypamyzda, YouTube kanalymyzda goýýarys we Mekanyň bilen jaý fursatlary tomaşa ederler. Şonuň üçin mehmanlar Avarany has hem şahatlyk şagalyň şowhy bilen dowam ederim we şu Mekanjan üçin hem Dädem Ratjan üçin bir gowy edip bir el sarpalyň elkilen hemmäňize haýsydýar. Mekan sizden mutlayaz, sizden dövlet olacağım inşallah toyduğumda kutlu olsun. Saklaryan, Yeduvat'ın iyi sasa ödüremesin. Onda da var yağdaydı her soğutları koşur yaz. Ben de seni koşura yazsara soğutu koyayım. Hani el sarpyaz, el sarpyaz. Haydi tuğalım. Bak sorun, bak yar yaşa. Soğudan yaşa. Şimdi bu soğutların barsı däl, ýürüýtüp Mekanyň adyndan 200 Amerikan dollarym sana goşurýar. Bir el sarpaly nesip etsin. Isini açyp gör, açyp gör. Aýty bolama. Şu ýerde Mekanyň ýürüýtüp gutlaglary bar, internet ulgamy arkaly yollan gutlaglaryndan häzir size estirýär. Kakamurat, bagtly ol, bagtly ýaşa. Elmedam öýüňe toý dip baraýly. Güler ýüzüň hemişe gülüp geçsin. Merdan dost senem sürpriz hyzmatlaryňa sag bol. Ähli toýa gelen mehmanlaryň öýlerine, goşa-goşa toýlaryna barmak nesip etsin Allaha. Bağışlanmadan Allah'ın ol parahat tansavalın aydınları bilen toyumuz devam ettirip ähli mehmanlarym orta tansa çağırýar. Onda Mekanyň haýyş toýy hemmäňe tans edelim, bolýarmy? Allah'ın ol hoş gördük. Dostum, parahat sananda o aydınlar bilen devam edip Mekan tans etsek bolýar, dogrymy? Onda esray başa. Kırptağını mehmanlar bir şun konu satarsanı mehmanlar yürüyüp Mekanjanyň ajaýyp toý togatary üçin götürülen ýerlerden dostum. Mehmanlar yürüyüp Rossiyada işläp ýören Mekanjanyň haýyşlaryny ýer alyp bir ajaýyp tansary geçirýär. Şu Mekanjanyň uruşuklary bolmaly. Benim burada. Mehmanlar hemmäňe muntumudy bärik şöpýän ýürüýüp öýrülýän ediben Dädem Ratjanyň mehman daýfy Ömürüň adyndan bir ajaýyp gymmat bahal toý togladylar. 200 Amerikan dollar. Ýene mehmanlarymyza bagtyar ýaşamyda goşulýan mehmanlar bir şowhuny satyp salýatmy. Toýdan purbatlarda bagtyar ýaşamyda
Oğlan yaşamı da uğursamaya mehruvanlar. Mekanzağın kayışları söy. Endi evet soğukun aydın sağdan attığını tarif ediyor mehruvanlar. Check it,